Gurbanyňly Berdimuhammed Fady Naqet şaýdar sagaldyş dikeldiş merkezine guralan täze ýyl bayramçylygamy ýakymly pursatlara baý boldy. Bu ýerde saglandy dikeldiýän şaýdara uly dabara we senip gelen täze ýyl münasibetli. Arkadagly gahrman serdarmyň şa serpaýy täze ýyl süýjülükli sowgatlara goşuruldy. Şu ýerde bir zady aýratyn bellemeli. Ulama ýakyny gahrmanlar kydamada täze şäherde bolup, Gurbanyňly Berdimuhammed Fady Naqy howanarlyga mätäç şaýdara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganasynyň müdiriýetiniň agdalary bilen iş masalyny geçirdi. Onu ösüp gelýän ýaş nesilleriň sagdynlygyny hem olaryň sağdaşlyk ötüşini üçinetmek bilen baglanyşykly derwäs meselelere garaldy. Şeýlekime şol güni gahrman arkadamada Gurbanyňly Berdimuhammed Fady Naqy şaýdar sagaldyş dikeldiş merkezine saglyklaryny dikeldiýän hemde merkeziň çägine ýerleşýän şaýdar bagyna terbilenýän şaýdar bilen duşup, olary täze ýyl bilen gutlanyny hemde bagtyar nesillere bayramçylyk sowgatlaryny goşuran ony bellemek ýakymly. Şununla bağlykda asyrlar aşyp gelýän ýaşy desurlaryň çağdaryň jemgyýetimizde möhüm orun eýlemegine aýratyn ähmiýetini bellemek gerek. Hormatly prezident bilen täze ýyl münasibetli halkymyza sowgat eden ýaşlar watanyň daýanjatlyk tabyna sagdyn maşgala sagdyn jemgyýet bolsa bir karar döwletiň sütünidir diýilip belenilýär. Munyň özü ösüp gelýän ýaş nesiller hakdaky aradanyň döwlet ähmiýetli wezip hökmüne kesgitinen onu görkezýär. Belent ruha besenen çykyşlaryň arasyna da baragatnaşýan şaýdar bagtyar durmuşy peşkeş eden hem ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygy baradaky aradany döwlet siýasatynyň esasy olarynyň bir hökmüne kesgitlen gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman serdarmyda çagy ýüreklerinden joşup çykýan hoşallyk sözlerini goşgy seterleriniň üstü bilen beýan etdiler. Munyň özü bagtyar çaýgylaryň köýdürini görýän nesilleň ýürek joşgundary bolup ýanglandy. Mehriban watanymyzda halkymyzyň taryhyny dowamyny döredeni insan pergör ýüregleri üstünlikli dowam etdirilýär. Şunu gahrman arkadamyň başlanýaky hemde ýygydarly taýlaty bilen esaslanýarlany Gurbanyňly Berdimuhammed Fady Naqy howanarlyga mätäç şaýdara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganasynyň serişleriniň hasabyna gönükdirilýän kömek gollaryň şägiňe. Şunu gadnanyň serişleriniň hasabyna dünýäniň dürli ýurtlaryna insan pergör ýüklerini urduranyny bellemek ýakymly. Munyň özü Türkmenistan ýurdumyzyň dünýä döwletlerine dogunlyk golunu uzadýan anaň aýdyň beýanlary. Men Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy Anna Nurba Gülşürün. Meniň gaýdym Nurgelli we täzewil doga ýürek kimsizçilikden ejir çekýärdi. Gurbanyňly Berdimuhammed Fady Naqy howanarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganasynyň tarapyndan arkadamynyň berýän kömegi üçin ene ýüregimden köp sag bolsun aýdýan mehriban arkadamy arkadagly gahrman serdarmynyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Mundan beýlek alyp barýan işleri rewaj alsyn. Türkmen halkymyzy, Türkmen halkyň milli liderini, gahrman arkadagly gahrman serdarmyzy täze ýyl bayramymyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýar. Mehriban arkadam berýän kömeginiz üçin öz adymdan maşgala myň adyndan köp sag bolsun aýdýan. Sizi Allah'ım öz panasyna aman saklasyn mehriban arkadaşlar. Milli lider siz gahrman atamyz halk watana size baky we pamyz çözgütlerimiz ömürlere sapamyz haýyr sahawadyňyza soga barkada bu aýdyň ýoluňyza toga barkada arkadaly gahrman serdarmyz howanar adil ýoly bugün jahana ikrar şatlyga ýar bolu görnije ykbal haýyr sahawadyňyza soga barkada bu aýdyň ýoluňyza toga barkada janyňyz sag bolsun başyňyz aman beýik işleriniz dowam. Her oja bak bolup ornan haýyr sahawadyňyza soga barkada bu aýdyň ýoluňyza toga barkada. Men Balkan welaýatynyň Balkanawat şäheriniň ýaşaýjysy Niyaz we Gülkamar. Meniň oglum Niyaz Amanýady. Gurbanyňly Berdimuhammed Fady Naqy howandarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gatnasynyň operasiýa geçirildi. Men bu operasiýany geçirip berenligi üçin hormatly arkadagly gahrman serdarymyza öz ene ýüregimden sag bolsun aýdýarym. Na bugün hem gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň şa serpaýly sowgady gowşuruldy. Men hem bu sowgada ören begendim, şatlandım. Goý gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutyan tutumly işleri rewaj alsyn.